Näil onnoň Kerwen selkam gowmy senem. Bir sagat bolarmy? Tahyr! Seni blok etmägememi bir sagat däl bir sekunt ýetigow saňa sekunt sekunt çykybaý dur Tahyr sen nirde? Bar akylym. Salam salam gowja zat owadanja salam salam. Haý ejeň şu nokada seredäýdä kançik-hanadan gelip gören ýaly-la meň ýanyma.